Yelena Ivanovna Popova. Yaňy çykyn okulda ýaşaýan dul pameşga ýaly. Türkmenistan esleriniň halk artistkasy Täçiýi Gafurova. Grigoriy Stepanç Smirnov. Orta ýaşly pameşik. Artist Juma Ýalmuradow. Luka Popovanyň hyzmatçysy. Garry adam. Artist Durdy Saparow. Waka Popovanyň mülkünde mihman jaýda geçýär. Popova merhum adamsyň suratynyň gözüni aýyrman, ýasly wasyna gaýy hasraty batyp perişan hal otyr. Hyzmatkar Luka bolsa, oňa kesesinden syn edip dur. Bu bolup oturşuňda gelşikler bar eni. Diňe öýüňde horlaýan. Öý hyzmatkarlaryň bary irimiş ýygmaga gitdiler. Hemme kişi diri ýaşap ýörünü şatlanýar. Hatda hal pişigem öz janynyň gadyryny bilýär. Howluda gedeler jetýär, guşa ulýar. Siz bolsaňyz uzun ulläp öýden çykaňyz. Edil monastirde ýaşaýan ýaly. Asal hiç zat bilen gyzyklanyňyz. Şanyňyzyň gadyryny bilýäňiz. Howada hasaplap görüm. Sizin öýden çykman oturanyňyzda eýýäp bir ýyl geçdi. Hiç açanım çıkman. Näme üçin çykaýyn? Men eýýäm ömrüm oturdy. Ola mazarda ýatyr. Menim öz janly jesedimi şu 4 diýwaryň içinde çüýrederin. Biziň ikimizem öllük. Muňa gerekli. Dogry. Bisedleri eşitmezdim. Ýöne Arman Nikolay Mikhail şöyleydi de. Alaçyň näme? Hudaýyň halany şeýletirdi. Fakirim yatan yere ýatyp. Gam hasrat çekdiňiz. Ýas wagladyňyz. Beslerden. Her zadyňyň şeni çak bar. Ömür boyu şeýdip aglap, eňirep, ýasly wasyna çolanyp oturmak bolmaz ahyry. Ine meniňem bir wagt kempirim ölüpdi. Näme çekdi? Gam çekdim. Bir aýlap da agladym. Betdirdi oň üçin. Näme men ömrüm ötýänçe eňirer ýörer edýän. O kempir içine bir aýlap hasret çekmegem köpdile howala. Goňşularyň baryny unutdyňyz. Hiç kim kabul etmeýäňiz. Hiç kim gideňiz. Bağışlan golün idil düşdüş ýaly bir ýerde çolanyp otyr. Ýagdy jahana çykamyz. Eger o adamlar bolmadyk bolsa, onna başga gep. Bütün uyezd gowy jenaplardan dola ahyrin. Rivalovda bütün bir polkdur. Şeýle bir ofitserler var. Edil arasdaja kempudyň bardy. Seredip doýar ýaly. Lagerlerde bolsa her anne uni ya bal bolýar ya da şagalan. Her gün bolsa o ýerde harby orkestr saat çalýar. Wagt baryny özüňem ýaş, owodun görmegi, ganyň gaýnap dur. Diňe şatlanyp, keýp edip ýaşamaly bolyn. Owodlyk bir bak berilen zat däl ahyry. Ine 10 ýyllar geçer bolyn.
Anam son cenap ofisierlere görünecek bolup neçe can etseňizem giç bolur. Olurun hiçbirim yüzüňize seretmez. Senin haýyş edýän. Bu hakda maňa hiç haçan zat aýtma. Sen bilýän ahyry. Nikolay Mihailович öleli men gözüme hiç zat görünen ok. Hiç zat meni gyzyklandyran ok. Yaşadymam gelen ok. Senden men diýdirýärmi? Bütün sen göwnüňe şeýledir. Men göreg ýerýänçäm şu ýasly watymy çykarmazlygy, ýagty jahany görmezligi kasam etdim. Eşitýänmi? Goýun ruhy, men onu nähil söýýänligim görsün. Howa men bilýän. Bu seň üçin gizliň näl? Oň maňa gödek darany, rehimsizlik bilen wepasyzlygym edipdi. Ýöne men şonda da onu ölýänçäm wepalygymy, men nähil söýmegi başarýanlygymy subut ederim. Ol meni ölmänkä nähil hally görün bolsa, o dünýede de şeýle ýagdaýda görer. Beýle sözler aýdanyna gowsy. Bagda seýlesseňiz gowurdy. Bolmasa Tobini ýa-da Velikany eýerledip, goňşularyň mihmançylygy gidin. Barini, käve. Siň bolşuňyz nähili. Hudaý garaşyk etsin. Ol Tobini gatdy gowurdy. Olmadama şoňa minip Karçaginlere ýa-da Vlasovlara gedelençeg derdi. Oň at sürüşün görmäge göz gerekdi. Ol at çapmaga ez berdi. Bir hil oň böwresi eýere gelişip durdy. Tobini çapşy sen ýadyňa düşýärmi? Sen şugun oňa bir torba artık söyle vermegi tapşır. Kulak etýän, aýdyşyň ýal ederin barini. Bu kim? Bar aýt, men hiç kimi kabul edemok. Häziriň özün aýdaryň barini. Häziriň özün. Suratyňdan aýlanaýyn. Nikolay, men sen nähil söýýänligimi, günäň nähil bagyşlaýanlygym görersiň. Men sana bolan söýgim, diňe ýüregim urmasyn goýun uny galar. Sen utanamokmy? Men sen ömür baky wepadar aýalyň. Mazary ýerýänçäm wepaly boljak bolup, men özümi nukul pasyna saklaýan. Sen bolsa utanamokmy? Bir wepalyk edýädiň, maňa gaharlanýadyň. Bütün bir hepdelep ýeke goýup gidýärdim. Sudaryня, otayda kimdir biri sizi sorýar. Görmek isleýär. Men adamym öleli bäri hiç kimi kabul etmeýänligimi sen ona aýtdyň dämi? Aýtdym. Ýöne ol asyl dinlemege mislanak. Gaty zaruri iş çykdy diýär. Men kabul edemok. Men ona aýtdymla, ýöne gepe düşmez bir pek geken. Sebägin ýer,
Günü caya süstürülüp geliyor. Eyyem ol naharhanada dura. Bolya çağır. Ne hili edepsiz adamlar var. Ne hili dile düşmedi adamlar. Menden oları ne mi gerek ki? Yok. Görýän weli men dogurdan manastyra gitmesem boljak däl öýdýän. Hova manastyry. Pankelle. Den yaman köp-köpliyem. Yeşik. Cenab ol. Kay. Zaman. Sudarine. Özümü tanış etmeye urfu dedin. Artilleriyanın atstavkadaki poruçygy Mülüktar Grigorий Stepanovich Smirnov. Sizi katı bir zerur iş boyunca iyincal kıllandırmağı mecbur olyan. Size näme gerek? Sizin merhum adamınız, men onu tanıyadım. 2 veksel boyunca 1200 manat bergidar olup kalıptı. Men ertir mülküme düşen salgadın prosentini banka tölemeli olanım için sudariniye sizden şopurları şunun özünü tölemenizi sorap geleydim. 1200 Yawa. adamym size näme üçin bergidar bolup gallyka? Ol menden sülö satın alıptı, sülö. Şeýle. Luka, Ha, tobe sülýäni artygyrak bersinler. Sen bu barada buyruk berme undaýma. bolya. Häzir özün naýdaryn. Eger Nikolay Mikhailovich size bergidar bolup galan bolsa, onu elbette men tölärin. Ýöne eger mümkin bolsa bagyşlaň. Men bugün size berer ýaly pulum ýok. Prikaşçygym bir gün şäherden gaýdyp geler. Şonda men oňa size näçe tölemeli bolsa, töle diýip buyruk bererin. Häzirlikçe boli. Sizin isleňiz kanagatlanıp biljek gel. On soňum bugün adamymyň aradan çykanyna göni 7 aýda boldy. Şoň üçin pul bilen iş talşmagy men bugün keypimim ýok. Men ýagdaýym boli, onu nemerbet sudarny. Eger tölemeli pulumy ertir töläýmesem, men işim pırryk. Mülkümü elimden alırlar. Siz öz algyňyzy bir gün alarsyňyz. Pul maňa bir gün gerek däl, şu gün gerek. Bagyşlaň, men size bugün töläp biljek. Bir gün içinde menem garaşyp biljek däl sudarny. Men häzir pulum bolmasa näde? Diýmek onu siz töläp biljek däl. Töläp biljek däl. Sizin ahyrky bar aýtjak sözüňiz şumy? Hawaşy. Demek şu ahyrky sözüňizmi? Mundan gowzat aýdyp biljek däl andy. Şundan gowzat aýdyp biljek däl. Ören minnettar. O şey diýmem ýaýar. Ýene de men sowukkanly bolmamyz diýerler. Häzir maňa ýolly aksiyny duşup Grigorий Stepanovich. Siz näme beýdip gaharlanyp ýörsiňiz diýer. Düşünüň ahyry nädip gaharlanmaýyn. Maňa şu wagt pul gaty zerur gerek. Men dünkü ýerlen öýden çykyşym bar bergidarlanma aýlanyp çykdym. 2 saat töläýsin edersiň. Edil it ýaly lütüm çykdy. Gabat gelen ýerde ýatmaly boldum. Ahyrdan öýümden 70 ýol geçip şu taýyk geldim. Algymy alaryny ütdim. Gaýtam keypim ýok diýip bahane etdiler. Ondan men nenen gaharlanmaýyn. Men size düşnükle aýtdym mykam diýen. Şäherden prikaşçyk gelligi algyňyzy alarsyňyz. Başlaň men bir kaçyň ýanyna gelemokdy, siziň ýanyňyza geldim mykam diýen. Başlaň boli, men siziň ol bir kaçyňyzy başyma ýapaýyn, gitse cehenneme üstün ol. Bagyşlaň merhemetli jenap. Men beýle sözlere öwrenşmändirin. Beýle äheňde gurrunňyzy men mundan artyk diňläsim gelenok. Muazeretli. Keyip yokmuş. Erinin ölünü 7 ay bolupmuş. Men sizden soryan. Men mülküm için pul tölemeli mi ya da yok? Bar sizin eriniz ölünü kelemde. Keypiniz hem yokmuş da. Bir bulanan olmağınız ne mi? Bar pır kaçığım gitmiş de gümüne gitsin. Indi men näme etmeli, näme etmeli men? Näme menni? Bergidarlamdan kaçıp asmanı çumulu mi? Ya da kaçıp gidip kellemi daşır oyun mu men?
Gruz'da anna varsam öyde yok. Yarasevich gizlenipdir. Kuritsinlenim ölür yar söğüştüm men onu qaharma tas pencereden oklaptım. Mazuruf bolsa keselläpdir. Gelgelinni. Muam keypi yokmuş. Oy, bir daha qara say tülaysa da ne edersin? Men olar başına koy verip durun. Menden bular için enekemi, ya da hapa eskimi, ya da bir köşede gelip bir onu hele hesap ederim kameni. Men bularla katıyım çok gepleşen. Entek durunma kali. Siz men kimdigimi kovca tanarsınız. Men size ödesimden güller men çınıranlar. Bayan bana bergisini veriyense, men bir yerden gitmen. Edil dikil kadık gel karalar durarım. Dur kari. Bugün men şeyler qaharım öyle. Oy şeyler qaharım öyle. Qahardan yana bütün süngüm kalıp öyle. Demim tutulup var ya. Oy dayıcani. Hatta başıma maylan ya. Ey adam! Ey! Bana kıvaz yadı su getir. Kim ol kıvaz yadı su ver diyen? Yok. Yok bunun gep olmaz. Yok. Adama zerur pul gerek. Ol ölecek bolup dur bayal olsa beresini verin yok. Sebebim neymişsin? Sebebim pul hakta alladalanmak keyfi yokmuş. Tüs hele yurrunu ayal sapalakda. Yine son çiğnem, men hiç saçan ayarlan kuruluşman kovurman. İnnem kovuramak. Men ayarlan gipleşemden, edil içi dol değerli çilin üstüne oturun kovuran. Hatta hedre men namcanımdan karnıcı verip var yanar cümşülleyip dur. Beheley meni görüne ahil derece yetirdi. Men ayarlar taştan gördüğüm mesir. Ondan qahardan yana damarlam tartılıp ennam canım kurşu veriyor. Ondan dağıdıma yetsin deyip ulu elimden kıygır vermer olayan. Neyme? Ol bari ne yaranak, adamım kabul edenek. Cehennem bol! Yok bol! Yereynik. Kabul edinik. Gerek olmasa kabul etme. Pulu veren çan, benim bir yerden gitmem. Kara sıra oturarım. Bir heptelep keselli mi? Benim bir heptelep oturarım şöyle. Bir yıllap kesel vurdun, benim bir yıllap oturarım. Yerda deseniz, ben öz hakkım alarım. Bana yaşlı vasın bilenim, o yanağında küçük konuşuk bilenim tesir edip bilmersin. Biz beyle küçük konuşukları katı belede. Semyon! Semyon atları boşalt. Bol ya, hazır. Birden tek gitmez. Ben bir yerde kalacak. Ben otaydaki at yataklardaki ağda bardağayım. Koy yavruları söyleversinler. Bol ya. Hayvan ne mi yerinde çep kaptanlar kıyavın çekidini cılava çalıştırdın mı? Yok, hazır. Yedir. Yani yokluğunu yente gözüme var koyarım. Vay. Bu hovağın petiştiğine. Isledil alıp gel. Hiç kim pulam vermedi. Akşamam ervet yattım. Bir yörük geldim emmoli. Yaslı basında matam bağlap karşılayarlar beni. Vay. Kellem ağrıyor. Benim aralsaydım kam. Gel şeyinle. Hey adam! Erken verik! Size ne gerek? Bir rüyumka arak ber. Tigol! Be, han aynada yüzümür göreyim. Yüzümü görmeyelim deyip esloğat bolli. Bay bu, bir suvaş meselesini. Çang tozon, bir ediklenmem hapa. Yüz gözmem yoğmandırın, saçmam daramandırın. Bir cilsiyemden multa samanlar sallanışıp dur. Barinka, meni kal taman hasap edenler. Onun inni oğulluk tamasını edip olmaz. Yine arak sudur. Vay! Ötürek geçene dersiniz ha? Ne mi? Ben ol hiç zat yöne ol. Sen kimle gepleşen?
Kimle yaplaşacaksın sen? Lan ol! Başımızdan bir bela inen. Öyle. Faulayma. Gömür yerden! Vay vay, men kaharım geliyor. Şeyler kaharım geliyor. Hatta şu an bütün dünyanı ağırtardım da dedim geliyor. Hatta kaharım gelip başıma ilanıp dur. Hey adam! Hey! Merhemetli cenap. Men köp wagtdan mär yekelikde yaşamsoň. Bir hili qoq qalmagalam ýok işdegi. Şoň çinem gıygyryp gepleseler halam ok. Sizden gaty haýyş edýän. Men iňjeligim bozmaň. Bergeňizi berin, men şowada gideyin. Men size öz dilimizde aýtdym ahyry. Häzir men size berer ýaly taýyn pulum ýok diýip. Bir güne çenni garaşyň. Menem size öz ilmizde aydanmalsam gerek, sudaryня. Maňa pul bir gün gerek däl, şu gün gerek, şu gün. Eger siz maňa şu gün bergeňizi beräýmeseňiz, onda men ertiriň özünde boglup öläýmen orun. Onu men ne etmeli? Häzir men size berer ýaly taýyn pulum bolmasa näme? Gen alaýmaly. Demek siz häzir tölejek däl. Ýokmy? Tölep biljek däl. Beýle bolsa, men ine şu taýda galyp, pulumy alýançam garaşyp oturjak. Bir gün tölemekçimi. Ha towy, men şeýdip bir gün içinde garaşar oturarym. Ine şeýderde, oturarym. Şeýderde oturarym. Men sizden sorýan. Men ertir mülküm üçün prosentimi tölemelimi ýa-da ýok? Ýa-da siz meni oýnatýan rüýdäňizmi? Merhemetli cenap. Haýyş edýän gıýgyrmaň. Bu taýy at ýatagy däl ahyry. Menem sizden at yatak kakta soramokda ertir men prosentimi tölemelimi ýa-da ýok diýen. Siz aýallyň ýanynda özüňiz alyp baryp bileňdok. Ýok. Men aýallyň ýanyny özümi nähil alyp barmalygyny gaty gowulýandyr. Ýok bileňdok. Siz terbiýesiz, gödeg adam. Salihatly adamlar aýallar bilen beýle gepleşen oklar. Bu bolýan işleri deretsen. Mundan meter onda siz bilen nähil gepleşmelimen? Näme? Fransuzça gepleşmelimi? Başetsin, madame, je peux prix? Aydın haýyş etýän, siziň pul tölemäniňiz üçin men nähil bagytly, we bağışlaň, men sizi azara goýaýypdyryn. Bugün howa nähil gowy, ýasly wasyňam ýüzüňize gelişip dur. Şeýlemi? Bu akyllyk däl, gödeklik. Akıllylyk däl, gödeklik? Men aýallyň ýanyna özüm alyp baryp bilemokmy? Sudaryня, men öz ömrümde gören aýallym siziň gören serçeleňizden hem kändir. Men aýallar üçin 3 gezek dag duýerli atışdym. 10 kaýal aýryp kowdum. 9 aýal meni kowdy. Hawa, yeňil kellelik edip aýnap, sowurtlan wagtymam meýmes bolup geden wagtymam bolupdy. Söýüpdim hem hasradam çekipdim, gijeler ýatman şöwrem çekipdim, ýanyp pişip sowap ýüregim buğda dönüpdi. Söýüp diýwany däl porhan bolupdym, her hile ötüpdim, gargaýaly gagyllap, ýüküýar böwürüpdim. Men öz duýgularym üçin emlägimiň ýaryny toladyp goýberipdim. Ýöne indi boli, gol bagly golýar toba geldim. Indi bolin meni çaçara çalastyryp bilmersiňiz. Bäsir, gara gözler, galam gaşlar, pisse dodaklar, çukonakly almaýanaklar, aýasyna pysyrdylar, maýlyjy garaýşlar, başlangyr sudaryня. Menin odatlaň barçyl gara köpüg ömür wagurman. Men siz hakda da diýip biljek däl elbetde. Ýöne aýallaň baram bir meňdeş. Näzu keresme, gıýbatkeş, görüp, yalançy, ownukçul, rehimsiz gepleriniň gurunlarynyň uğurtmasy ýok. Gurs kelle, yeňil. Käbir gödellere seredersiň weli. Bir wady edil peri kriyal bolmam görünür. Edil gökden ýerinen periştem käýdersiň. Gören adamlar öwüp bir wady arşa da çykaryr ony. Emma ýüreginde pikirlerini bilersiň weli. Ey, 40 dili adyňa salar. İn qaharın getirýän adam, şol 40 dil el yetmez hazynadyryny öýdüp özüni asmanyna atar. Diňe öz ýenini etdirjek bolup, diňe öz duýgusyny boyun bolup näme diýip lepbe diýip durmaňyzlar. Ay, jahannam äsinlerle.
Eger ayallar qımmat baha zinattan başga eger kimde birin söýmegi oňaryan bolsalar aýdanyňyzy bereýin. Men diýennem ýalan bolsa, onda meni o diýwarda o çyýdan başaşaga taýyn. Eger bir erkek kişi söýgüden hasrat çekip öýden qurban etýän bolsa, onda diňe aýalyň onu allaw, al bile mekir hile bile gözüni baglama basaran üçin şeyledir. Han siz maňa aýdyň. Ömrüňizde ýürekden süýen adam, ärni wepaly bolan, barja aýaly görüpmidiňiz, ha? Gören näsiňiz? Wepadarlygy diňe garry kempirler ýa-da görmeksiz aýallar basarýandylar. Wepaly aýala duşandan şahly pişige duşmagan tatmy hadýan. Bağışlaň. Onna sizin pikiriňizçe kim söýýär wepaly? Erkeklermi? Erkekler, diňe erkekler. Erkekler? Erkekler. Erkekler söýýär wepaly. Elbette. Muň diýýänni seretseňiz lan. Bu ne täzelik? Sizin beýle sözler aýtmagy ne hakyňyz var? Erkekler wepadarmış, ikilik etmeýärmiş. Gepin gerdişine göre menim size bir zat aýdaýyn. Aýdyň. Men tanıyan erkek adamlarımın içinde erim en gowy adamdy. Yeri. Men onu canım tenim bilen tüýs ýürekden söýýärdim. Şeýle söýmegi diňe akylly hem asylly ýaş aýallar başarar. Men oňa ýaşlygymy, bagtymy, durmuşymy, bar baýlygymy bagş etdim. Diňe oň üçin ýaşadym. Oňa edil takwa adamyň Hudaýa çokunşýaly giýje gündüz doga okudum. Onsoň näme bolan röýdýäňiz? Yeri. Ine şol erkek adamlaryň içinde en gowsy diýip ýören adamy meni her adamyny bihaýasyzlyk bilen alýady. Ol ölenden soň men oň stolunyň içinden bir petde söýgü hakda ýazylan hat tapdym. Diýri käweli. Inni onu maňa ýatlamak agyr düşýär. Ol meni bütün hepdelep ýeke özümi öýde galyr giderdi. Edil gözümün alyny başga ýallar bilen gederdi. Maňa bir wepalyk ederdi. Men pullamy sowurtlardy. Men söýgümiň üstünden gülerdi. Emma men onu şonny da söýerdim. Oňa wepadardım. Ol ölenem bolsa men häzirem oňa elmidama wepaly. Inni men ömrüm ötýänçe şu 4 diýwaryň içinden çykman oturaryn. Göre girýänçämim. Şu ýasly watymy aýyrman matam tutaryn. Yas, matam. Men hiç düşünüp bilemok. Siz meni kimdir öýdýäňiz? Men sizin garaly was giyinip 4 diýwaryň içinden çykman oturuşyňyzy hiç men düşünüp bilemok. Hawada. Bizi de sırly perişan hem de gözel görüp berýär. Siz muny jaýyň aptaryndan ýuwun kirýada şahyrsmak geçerdi, penjereden sizi görüp bir ýerde adamsyny tüýsürekden söýen üçin 4 diýwaryň içinden çykman oturan sarly tamary kim kädip gazaklanar öýdüp şeýtýändiňiz. Biz beletli bizeýli pırlaklara. Näme? Siz maňa bu zatlar aýtmagy nädip milt edip bilýäňiz? Siz özüňizi dirikeňiz jaýlapsyňyz. Emma pudra çalmagy bolan unutmansyňyz. Siz men bilen nädip beýle gepleşip bilýäňiz? Aýşetýän men üstüme gyýgyrmaň. Men size bir kaçyk del. Maňa bolan zady bolşýar edip aýtmagy ruhsat beriň. Men aýallar şoň üçin öz pikirimi gönümel aýtýan. Oň üçin üstüme gyýgyr bermek bolmaz ahiri. Men gyýgyram o gaýtam siz gyýgyrýaňyz. Meni öz erkime bir goýun ahiri. Maňa beriňizi beriň. Ondan men gideýin. Men size pul berjek däl. Ýok, berersiňiz. İçiňiz ýanaýsa da bir köpügem almarsyňyz. Meni öz erkime goýýaňyzmy ýokmy? Men sizin äriňiz hem däl, öýlenjek ýediňiz hem däl. Şoň üçin bu oýunňyzy besedim. Men beýle zatlar halamok. Siz ýene de oturmysyňyz? Oturun. Haýşedýän gidin. Pullary beriň. Oy, men şeýler gaharmyly. Oy näçem bilemok. Men gedemler bilen gepleşmegem islämok. Gurmalyň. Giden ýokmy? Gitjek dälmi? Ýok, gitjek däl.
Kattık oğu. Luka! Luka! Bu cenalı çıkarıp kov. Ay. Sudur. Hede gitti illi mi gidiverin. Bu tadı... Lan lan! Sen kim bilen gepleşýäň? Men seni yep beklerin. Vay atacan, vay. Vay. Yüreğim, başım aylanıyor. Gemim tutulup. Hani Daşa! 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 Pelageya! Daşa! Vah. Bari olurum. İyiymiş. Çöplüme gitti de. Bari ne? Evde hiç kim yok. Yüreğim bulanıyor. Bana bırakacak su veriyor. Size gummalın değil ya! Siz mulayimrak bolsaňyz bolmaýam sudaryny. Siz muşik! Gödek ayı! Näme? İlhinç adam! Näme diýdiňiz? Gödek ayı! İlhinç adam deydim. Bağışlaň. Beýle sözler diýmäge siziň ne hakyňyz bar? Hava, näletliýän? Näme etmekçi bolýaňyz? Näme men sizden gorkýan röýdýäňizmi? O odan ayal bolsaňyz bolupsyňyz da. Näme? Ağzıňyza geleni pürküp durmaly diýäňizmi? Näme gaýtaryp bermeli diýäňizmi? Şeýlemi? Onu orta çıkın. Çıkın orta. Vay atacan, hey. Atı seni, çıkın. Näme? Men sizin küdünýäli yumruňyzdan ýa-da öküz ýaly bögürüp durmaňyzdan gorkýan röýdýäňizmi? Siz barıp yatan gödek adam. Orta çıkın. Orta çıkın. Ay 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 ay. Çıkın orta. Men hiç kimi özümden güldürmäge ýol bermen. Ay. Bar siz ayağını mekayıkda. Ay. Ay ay. Erkeklerime dalma ayağlara rahmet diýerler. Olar bolsa ağızlarına geleni diýip dururlar. Bäsdir. Bu köne düşünjäň soňuna çykmagy wagt bolanny. Deňlikmi deňlik. Jehenneme gitsinler. Orta çıkın. Çıkın orta. Atışmaga fiýaňyzmy? Atışmagy diýer. Ýazyň walynda. Çık. Hawa. Hot häzir. Erimden alın tapançalar var. Men häzir olary bu taýyk getireýin. Bar. Getir. Getir. Men häzir edip sizin maňlaýyňyzdan otlaryn jynurmuş. Men onu edil cüce tanýalataryn. Men oğlanjak däl. Ağlanmady güjü jewem däl. Men üçin ol aýal bolny näme? Farky ýok, bolup geçsin. Goý bar. Mehriban adam. Öňüňde diýde çöküp ýalbarýan. Maňa erehemin gelsin, men garryny syýlady. Sen şu taýdan git. Git öler ýaly korkudy biýene sen atışagan bolýanmy? Näme? Aýal bolny näme? Atışjak. Deň kukulluk diýmem, şoňa aýdarlar. Bu taýda iki jany üçinem deňlik. Men onu öz ýenimi goýgörtmek üçin ataryn. Ýöne o ne helik gözelden. On tapdan sözlerine deresene. Sınırmış, idil maňlaýyňdan otlaryn. Bulan bolsun. Be, gözlerim ýany berday. Atşal ýenmede dirre urady boldy. Dogry maýtýan men beýleden anyp birinji gedek görýän. Atam gidin. Sen üçün ömrü boyu Hudaýa doga okaýyn. Gidin. Ey vay, ayal lewem şoňa aýdaýsaň. Sözi ýok. Tüýs gödel hem edermen ayal. Bir nalaj edenlerden, şumjorp duranlardan näli edil oduň bir bölegi ýaly ýanyp durla. Ayağının aslından uçun çıkıyor. Öldürmeye döder yalan değil onu. Atam başıma gözüme döneyim. Git bitaydın, git. Ol doğrudan amma yarıya. Katı o yarıya. Dolunu çıkanacak bolsa da o men göğnüme yarıya. Hatta men algıyım almazlığa da tayyar. Kaharmam yatıştı. Be, hayran alayım alayal.
Ana şol tapançalar. Yöne atışmamızdan öň siz maňa nähil atmalygyny görkezersiňiz. Var, görkezerem. Men ömrümde ýekajak edegem elimde tapança tutup görmän. Var. Men özüm görkezem. Ey Hudaýcan. Ey Hudaý. Özüň rahmet edip beladan sowur. Men her gidip bağlan bilen arabekeş tapıp geleyin. Bela nereden bizim başımızdan indik ha? Sudarin, bilir bolsaňyz sapançalar dörlü bolýa. Ýerite duýel çine salan Martimer sapançalaram bolýa. Bir eliňizdäki sapançalar bolsa, Smith hem Wasson gurusy sapançalar. Gaty gow sapançalar. Bir ikisiniň bahasy azyndan 90 manatda bolar. Sapançany ine şey dip tutmaly. Ine. Vay el çawaşlaryny. Ine gözlerini. Vay gözlerini. Edil ot yalayal. Şeyle tutmaly. Şeyle tutmaly. Soň gulagyny gaýtarýaňyz ne şeydip. Ine. Şeydibim çenep nişan alýaňyz. Kelleňizi birazjyk gaýrarak tutuň. Eliňizi has öňüňize tutuň. Ine şeyle. Soň ine şu barmagyňyz bilen vay barmajyklaryny ine şu jagazadyny basyp görersiňiz. Bolany şol başga izah etmeliler. Diňe ihsasat, gaharlanman, howlukman nişan almakdy. Eliňizi kıymıllatmajak bolmaly. Gatty gowy. Jaýyň içinde atışmak gelişkiler. Ýörüň baga gidelim. Ýörüň. Ýöne Yömünden uyduryan. Men asmana tarım asmana. Diňe şeýitme galypdy da. Näme Sebebi men işim. Üçüncü o. Siz korktunuz. Şeyle mi? Yok sudur. Siz buytur etjek bolmaň. Ýerime düşün. Men maňlaýyňyzdan çüýleýän çam ýynjalman. Ine hutçy iki gözüňiziň arasyndan. Men sizi gaty ýigrenýän. Korktuňyzmy? Korktum. Siz yalan sözlýäňiz. Siz näme üçin uruşmak isleýäňiz? Sebebi. Siz maňa ýaraýaňyz. Men muň gowunna ýaraýamşym. Ol maňa ýaraýan diýmegi mümkin edýär. Gidip bilersiňiz. Kulak assaňyz. Siz hinidem gaharlanýaňyzmy? Menem gaharlanyp çaktan aşy ötege çäýtdir. Ýöne düşünüň ahyryn. Muny men nähili düşünürsem kam bilýäňizmi näme? Dogrymy aýtsam hiniz şuňal waka düýünün bolmandy. Hawada sizin gowunumy ýarýanyňyza näme men günakarmy? Baştan sizin mebelliňiziň baýdy gülekdigini. Siz maňa ýaraýaňyz. Men siz halýan. Düşünýäňizmi? Men aşyk boldum diýeýdim. Men ýanymdan aýrylyň. Men siz ýigrenýän. Ey Hudaý, nähil aýalay. Men beýleden han ömrümde hiç açan görmändim. İşim aýtdy. Vay öllüm. Edilse çanjyk ýaly. Gapana gapjarlym. Yok bolun. Yoksam atarın. Atın. Wagt sewer bilsediňiz, şeýle jan aljy gözlerden, jan aljy garaýşlardan ölmekliň nähili bagtdygyny. Bir sapança tutup duran mahmal ýaly nädije gelleri, janyň pida etmegiň nähili esretdigini bir aňsadyňyz. Vay men derräp diýwany boldum. Pikirleniň. Hemde häziriň özünde belli karar gelin. Sebäbi men häzir bu taýdan bir çykaýsam, soň biz dolan piçasan görüşmeriz. Belli netije gelin. Men dawaryanin. Erwede adamym däldir. Ýylla 10 miňlik giýdejim bar. Asmanyňdan köpüjegi ýere gaçyrman aty urup bilýän. Gowy atlam bar. Men aýalym bolmak isleýäňizmi?
Atışalıyın, orta çıkın. Oy, men delirýän. Hiç daha düşünemek delirýän. Ey adam! Hey adam! Su! Orta çıkın. Vah, akılımdan adaşıp edil. Oğlancık gali, edil or tentek gali söýgü derdin ulaştım. Oy, iyi bak. Men siz söýýän düşünün. Öňüňizde diýre çöküp belbarýan söýýän. Hiç esen beýle söýüp görmendim. 10 kıy alyp koydum. 9 ayal meni kovdy. Ýöne men olan hiç ýerden siz söýüşmýär söýmendim. Bıslardım. Vaylellim mollum bütünne kovşaydım. Edil samsyk gali, tentek gali. Çöke düşüp maňa durmuşa çykyň dep ýalwaryp durun. Utançlyk, masaralyk. 5 ýyllap söýüşmedim. Asyl men söýüşmenip özüme söýdem beripdim. Birden morda ine söýgü toruna çoluşdum oturuverdim. Gelgelinni öýlenjek bolup men özüm ýalbarýan. Aydın sizler halim ya da yok. İsleyenir mi? Sen yok mu? Ona gerekim del. Gerek del. Durun. Näme? Näme? Hiç tat gidiverin. Ha? Belki de... durun. Yok gidin. Gidiverin. Men siz ýigrenýän. Ya da... Yok gitmem. Vah. Siz bir bilsediňiz men şu wagt şeýle bir gaharly. Bu hayran alın bu sapançany näme üçin elimde saklap durun isen? Oğul hayran. Hayran alın elimde saklabam halis boldum. Barmaklarım daim guruşup gitti. Siz näme beýle dökülýärlik bolup dursunuz? Gömmölüň. Şeýle mi? Hoş halım. Ay yok. Cehennem bolun. Siz nire? Durun. Ay bolýan. Gidiverin. Men şeýle bir gaharly. Golaylaşmam. Golayman elmem. Vay, men şeýler ýödme garym bolýar. Edil ýaş ýetýär söýgü derdine ulaşdym. Inne orta diýde çöküp. Vay, ennam janymdan edil ýa garynja ýürep barýan ýaly. Men siz söýýän. Siz söýmek men näme gerek boldy diýsen. Erter men bergimi tölemeli. Otara başlandy. Men mordan butaýdy. Men özüme giden bir terek işim. Ökünüp hiç çaçan. Eğilimden yetip bilmem. Ayrılın yanımdan. Elini çek. Men sizi ýigrenýän. Menem. Vay. Atacan benim. Görýänim ne? Luka. At yatağına barda ayt. Hava. Bugün ermin şol gowerýän atyna tobe. Asıl iýmem bermesinler. Atışalım. Atışalım.